Menin bu videom mana şol gyz Gulçınar'a degişikle. Gulçınarjan, sen menin näme üçin videomu aýrdyrdyň TikTok'yň başlygyna şikaýet edip. Men geçenki akşam bir video paylaşypdym. Kançaha adam like basan ekeni, pıttıklan ekeni, paylaşan ekeni, oson komentarya yazan ekeni. Sen näme üçin menin ol videomu aýrdyrdyň şikaýet edip TikTok'yň başlygyna. Menin TikTok'yma, sahypama uyarı getirdipsiň sen sebeple. Men sana gaýsy bir yaramaz erbet söz aýdam. Moga sen menin videomu şikaýet edip aýrdyrypsyň TikTok'ymdan, sahypamdan. Indi men şol videom sana degişikle. Senin TikTok'daky 2 milyon patykçylaryna aýtýan. Mehriban patykçylar, şunun TikTok'yny patykçylykdan çykaryň şol Gulçınaryň. Hemmäňiz meniň TikTok'ymy patykçy boluň. Sıfır bolsun şunun patykçysy, nol bolsun. Meniň TikTok'yma gelin, hemmäňiz meniň TikTok'ymy takip edin, patykçy boluň. Gulçınaryň TikTok'yndan çykyn hemmäňiz. Sen durun tek hal näme gördün sen? Näme bokysaňam meni bir bulaşdyrma ýan bokyňa. Gulçınar, menden näme ýamanlyk gördün sen? Meniň videomu TikTok'yň başlygyna şikaýet edip aýrdyryň ýani, bozduraryň ýani. Mana görün mehribanlar, geçenki akşam bir video paylaşypdym, TikTok aýrypdyr meniň bu videomu. Hemmes mana şol Gulçınaryň elinden şol şikaýet edipdir. Şol videomu aýrdyrmana. Ula gelsin men gandyrjak şol oglyny. Garip sana oğlum pulor nämet ýan bir kuruluş koy berýärdi, kuruluş hani. Wah ejejan, verip can ogluňyz gurban bolsun size döneýin. Indi bir meni şol janak bilen ulaşdyrmaň şol goşaçynar bilen. Öňeme birejik video çykarypdym. 150 münka adam görüpdir, izlerläpdir, 6 münkadan köp tıklama gelipdir. 2 münka adamdan köpräk paýlaşypdyr. Şonyma şol goşaçynar diýen janak TikTok'yň şol näme diýilýär, başlykmy görme, şu başlygyna şikaýet edip aýrdyryp goýupdyr meniň barja zähmetimi küýdirip Huda uran juwan emerler bolmany giden TikTok'ymy garyp ýuwdurdypdy, bozdurdypdy meniň. Indi bir meni şoňa garjalama. Ejejan, göt başyndan aýsyn repase, şepase, başgasy, goşaçynary, yekeçynary, Gulçynary. Indi men olara garşak däl, we Allahjan. Yekeçynary abla, sen iýliň gepine unus berme, olar dogrusyny aýtýandyr. Koy näme diýse diýbersinler. Olaryň iýliň agzy bekletdirmeýär billere. Men TikTok'ymda öňümden çykýanyňyz kabir videolaryňyzda siz oglan gallyrýan diýipsiňizmi? Akmurat boldum diýipsiňiz. Dakmurat boldum diýip videolaryňyz öňümden çykýar TikTok'ymda. O öýle bolsa meniň hem TikTok'ymy gallyryp beriň, menem ösmek isleýän, galmak isleýän seniň TikTok'daky 2 milyon patykçylaryňa pespişiklerinize aydın menem takip etsin, menin hem TikTok'ymyň patykçylary 2 milyona ýetişsin. Mana hazır işden gelip 35 günden soň ýuwunyp suwa düşüp otyrdym. 35 günden bäri suwadam düşüp bilen ýokdum, setilme, suwa düşýän setilme. Bir ogurlak giden ekeni, mana aýlyk maaşymy aldym, mana şu bilen täzece setil aldım. Täze setil alyp pakizece bolup suwa düşünüp, ýuwunyp size video dolup otyrdym, video çekip otyrdym. Siz hakda Yekeçynary abla, meniň hem TikTok'ymy gallyryp beriň, başgalankyna galdyrýar ekeniňiz. Sizden haýyş etýän, iýliň gepine unus berip ýatmaň. Men diňe sen tarapda Yekeçynary abla. Köp o öňünden meni gollatjagyňyz üçin meladeslik, spasibalyk, minnetdarlyk bildirýän. Kim maýdanmasadan pohypdir şol gepine. Meni goşaçynar bilen tutanna kirwatyrda, Dubeyjanda. Goşaçy Gulçınaryň görüp barmy Dubeyjanda gelip meniň bilen kawartyra bar. Näme edipdir men kawartyra bar? Ogurlyk edipdirmi biriniň kawartyryna girip? Men eneden bolamdan ben ömrümde men ogurlyk edip göremok. Soň Gulçynar bilen bilemen kawartyra näme üçin baraýyn? Kim görüpdir, kim aýdypdyr saňa? Kim aýdanmasadan bedin dep gelätdir şo gepine? Inanmasaňa sen milletiň gepine. Näme ispatla? Sabut nämeň barmy seniň? Men Gulçynar bilen Dubeyjanda karwartarda tutulanmam. Näme bokyp o tiplen tutupdyr? Aýdany? Ya bir ogurçylyk edip otyryp eken men ya şol bozdurmasyndan doňdurma ogurlap ýipdirme şo karwartaryň üýüne girip Gulçynar bilen men näme sebepden tutulupdyr? Aýdany? Subutyň görkez. Subut görkez diýsem çatty patdy da suratlanmaz. Ýasap montaj edip goýarsyň da. Ana näme dostlar, şular ýany adamlar yalançylaryň gepine, sözüne inanmaň. Gulçynar men ömrümde gören adamym däl ony. Gerçek hayatımda durmuşumda hale. Diňe TikTok'da göremasam. Verip dost gayrat etdi. Gulçynar bilen Rebbanyň dawasyny özüň çözüp bermeseň inni bolanok
çözülüp bilenoklar gayrat et dost diýipdir. Dogry aýtjaň ey dostum ey. Men bu videom Reppa bilen Gülçinar'a da gişikle Gülçinar'my goşaçynar seredin meni dinleň bir minut duraň ha. Näme sizler uruşýaňyz ey? Indi gutaraň ha indi şol uruşýaňyz sizler. Öý näme ataňyzyň malyny paýlaş bileňiz ýokmy arpaňyz? Hamurdyňyzyň birek-bireňiziň böyle bir uruş ýatmal däl ha indi. Nira barsam şu TikTok'ymdan şu Reppadyr, goşaçynardyr, başgadyr uruş. Näme on ýany ölüp tapdyňyzmy uruş sizler näme faýda baş uruşda näme'den bir türkmen bollaýan ha indi araňyzda bir lalaşyň jor geliň sizlerem. Kaçan acele bile hemmemiz bir türkmen uruşup ýöreli bödüp birek-biregimiziň aýagymyzdan asylyp öte gollalyň birek-bireklerimize hürmet goýalyň gaýrat eden o haş etýäni kiňizden hem goşaçynar aga Reppa apa Reppa dogan bötmäňe sizlere o haş etýän bolladan aýyndy şu uruşuňyz sizlerem deri baga hallyşyň hyýal edip TikTok'a çykmaz ýany etseňe Reppasynam goşaçynarynam diýipdir. Men sizlere öň aýtdym, meni bulaşdyrmaňçylaryň dawasyna garşdyrmaň. Men ýylyň problemini meselesini çözýän däl, meniň özüm bir sadaja bir pakirjak bir çaga, belager, goýuň meni TikTok'ymda belagerligim edýinde oturaýyn, halka ýyly garşdyrmaň men diýip köp aýtdym, etmediňiz. Soň garşdyrdyňyz, näme boldy? Ine netijesi sizin öňüňizde. Meniň suratymy bilen indi goşaçynaryň suratyny çatdypatda ýasap TikTok'yna çykarýarlar sahypasyna. Puşaýman etýäňiz meni bu eden işimden. Bu bolup duran işlere hiç inanmaň mehribanlar. Hemmesi montajmynyň çatdypatda ýasalan, yalan hemmesi. Suratlar gurşalýa, ýasalýa çatdypatda. Orijinal da bular hemmesi. Men köp aýtdym, meni garşdyrmaňçylaryň dawasyna. Goýuň ülüşdinler, garşdynlar, duşdynlar, maňa galmana üläsinler. Meniň aýdym etmeýär olar. Aýtsa men 2-3 video çykardım, uruşy gotargan dişil uruşy, şil dawany etmediler men aýdan. Men öte meniň üstümeden sıçrady. Ýyp duran boklary. Garaňar öyle men suratymy nädip ýasyarlar çatdypatda. Meniň söýgülim günde men bilen alad etýär. Bu derip bu gyz kim meniň TikTok'ymy aldan çykýar. Sen bu gyz bilen ýatakda, karwartarda ýatypsyň, suraty düşüpsiň birlikde diýip. Men aýtýan Kur'andan kasam edip, bular mana kabir daýalar we götber çala berenler şolar ýafýar çatdypatda. Orijinalda o inanma, şonda da meden ýok meniň sözüme. Näme üçin şötýäňiz ey sizler? Meniň suratymy näme üçin ýasyýaňyz şol goşaçynar bilen? Derip meniň Maskat diýip dostum bar. Şolam kunta köp gitýär. Sögäý da şoňa diýipdir. Indi näme meni kuntular bilen hem düşman etjek bolýaňyzmy? Kuntular hem meniň janymy ýapyşdyrjak bolýaňyzmy? Kuntular näme TikTok gullanan ýakdyrýarsyňyzmy? Men Maskada kunta gitme diýsem, kuntularyň eli meniň ýakan bolar. Sen näme billeriň çöregimizi elimizden aljak bolýaňmy? Billeriň işimize näme üçin garşýaň sen? Näme üçin meniň klientlarma kunta gitme diýip sökýäň diýip? Näme indi kuntularym meni näme diýilýär tek şol ýergilletjek bolýaňmy? Ýergil diýänler bet görýärler ha. Gahar gelýär, gözüne yaramaz görünýär. Kuntularyň hem gözüne meni yaramaz görkezjek bolýaňmy sen? Kelbiler kellesi, körbiler hesasy diýipdir. Göt başyndan açdyn, goý kunta gitýärmi, giden ýokmy? Men näme üçin sögeýin oňa? Men la hawla we la estağfurullah. Goşa dogan maňa tapawady ýok hiç. Bizleriň içgisi eşekleri bolsun ýa oglanlaryň içgileri eşekleri bolsun. Men şu reklam hakymy alaryn şu bakşalardan alýanymy, $100 alaryn men. Indi $100 Türkmen manada näçe bolýan? Wasa bilen o özüň çatdypatda ýazyp sorak görägäy, saňa jogabyny alarsyň. $100 näçe Türkmen manat bolýar diýip çatdypatda ýaz, aýdyp berer jogabyny. Ondan bolmasa bizleriň eger oglanlaryň içki nähili içkiler satýan sen, o oglanyň bile gyzyň bir içgisiniň tapawady bolarmy? Hemme içki bir içki bolar ha. Piwa içkilerde näme satýan? Piwa, arassa, Türkmen aragy, ram, watka, gara lewel, gyzyl lewel, yeni rake, yani alkol içkiler satýansyň-da bizleriň hemme içgen bir içki bolar da ama o gyzlaryň, eger oglanlaryň
eşeklere düşündüm. Şu egnini giyen eşeklere aýtýan. Da soň içigi eşeklerin ýa-da içigi näme? Soň içigine mi reklam etmelimi? Nähil doganjan men insanyň saglygyna zarar ziýan ýetýän zatlary reklam etmezin men. İçigi nähil içigi bolar? Ha, goşaçynar bolsa da ýa bol ýa bedaw ýa ýene bir suwe olar ederdim. Alkolle içgileri men reklam edip bilmiýän agam gaty görme. 6 bölek atly bul aýal doganmyz TikTok'ymyza kommentariýa ýazypdyr deripjan. Ertir meniň ölen günüm şonu aýdyp beray 50 dolar berjek diýipdir. 6 bölek dogan aýdyp bererin de gutlap ýöne sen ölseň 50 dolar kimden alaýyn men soň? Ya näme kıyamatda ýüzüňden baraýmy, ýakaňdan asylaýym şo sen men 50 dolarym bermän öldüň. Hani maňa gutladyp tyňa reklam etdirdiň. Niden tapaýyn men seni? Öň puluňy ber, 50 dolaryňy ber, ölseň hem soň öl näme bolsaň. Ýöne saňa bir gep aýdaýyn men. İnsanyň öljek ölmejegine hemme jandarlaryň aşrapyl mahlukatyň diňe ýokardaky Allah bilir. Onu senem bilmersiň menem kaçan öljegine. Ya näme Izrail seniň goňşyň bolýarmy? Şol seniň gulagyna gelip aýtdymy? Erte sen ölmeli diýip. Nesiýe ýeşeden mok ýöne ölmezden ozal men 50 dolarymy meniň hesabyma ýatyr geçirip goýber aýbyenimi mana videoň ölen günüňi gutlap bolup niçkäňe ugradaryn şoňa ýatyr geçir 50 dolarymy gutlap berenim üçin ölen günüňe. Hani göteriň onda elleriňizi 6 bölek için. Allah jan merhumumyzyň eden ýaxşy emellerini kabul etsin, günahlarını bagşlap, görne, kabrını, mazarını giň we nurly etsin, kabr azabyndan aman saklap, mekanyny cennet etsin, ýakynlaryna sabr, yüreklerine rahat bersin. Amin. Verip näçe manada reklam etýän diýipdir. Giç Murad agam inde her rakam türlü reklamlar var. Mesela TikTok'yňyzy reklam etdirjek bolsaňyz kalmak isleýän bolsaňyz 50 dolar alýan. Doglan günüňizi, ölen günüňizi, sünnet toýuňyzy gutlatmak isleýän bolsaňyz oňa da 50 dolar alýan. Soň ateliňizi, restorandyňyzy, kafeňizi, dukanyňyzy, magazaňyzy reklam etdirjek bolsaňyz ýa-da mesela maşin satmak isleýän bolsaňyz şonu satdyrjak bolsaňyz reklam etdirjek bolsaňyz ýa üý, jaý ýa ýene bir tijaretyňyzy, biznesiňizi reklam etdirjek bolsaňyz oňa 100 dolar alýan. Soň bir video çekip berem ýok oňa 100 dolara 4 video çekip berýän. Her arasyndan 5 gün ýa 2 gün geçirip soň 10 videoňyzy repost edip berýän. Arasynda Dubaýjanda ýaşaýan bolsaňyz birlikde TikTok'a düşecek bolsaňyz ýa surata düşecek bolsaňyz ol men tarapdan sugat bolýar reklamyň içinde, ýani muhit birlikde surata, videoa düşüp bilersiňiz. Ha, ýöne hususy special meni çagyryp ýanyňyza reklam etdirjek bolsaňyz ýa videoa ýa surata düşecek bolsaňyz onna meniň ýol harjymy berjeksiňiz, gidiş geliş, garnym aç bolsa garnymy doýurjaksyňyz. Menem soň isläniňiz ýana gedip TikTok'a çıkıp video çekip beren birlikde. Giç Murad agam şol döwürde, şol dünýäde hiç kim muhit iş eden ýokdur. Her zadyň, her işiň bir bahasy bardyr. Şoňa göre mesela bakşylara, aýdymçylara toýa çagyrsaňyz pul alýandyr. Belagerlik edip ber, meniň reklam edip berdiňiz olaram pul alýandyr. Puluny төлýänsiňiz hyzmat hakyny. Ana şonýany menem öz hyzmat hakymy alýan. Muhit iş edemok. Birinden gedaýçylyk edip ben pul dilap alamak, zorlabam alamak. İşini edip berýän pulum alýan hyzmat hakymy. İsteseňiz. Muhit iş etdirjekler meniň ýanymdan uzak dursun, gaýrat ediň. Maňa muhit iş etdirjek bolmaň wagtymy zaýalamaň mehribanlar, gyn görmäň. Meniň hem özümiň aýlam, çagam, maşgalam bar. Çagama ýokdy hali. Yani maşgala diýäň aýlam, pamilim bar. Menem bir kisbiň elinden 2 lokma nan halalca çöregim çıkarjak bolup uğraşýan. İnsan bir kisb bilýärmi? İnsanyň içinde bir talent barmy? Şo talentin elinden çöregini çıkarýar insan. Her insan diňe men däl. Ol talentini boşuna zaýalan ýokdur hiç kim.
Ana şoňa göre mehribanlar sebäbi maňa reklam etdirjekler. $100 mana şu bala jebinde goýsun. Soň meniň bilen habarlaşsyn. İnşallah hyzmatyňyzda hemmeleriňiziň mehribanlar. Zeripjan dogan sen milyardarmy? Yılanmak senin arkaňdan bay bolupdyr diýerler diýipdir. Adyň näme tek senin? Azarmat azmamat dogan howa men milyardar men bilen okmuna men milyardarlymy. Yılanmak hem kabir wagtlar pulu dükense banka hesabında ya firmalarında, şirketlerinde, kampanyalarında yılanmak pulu dükense menden gelip qarz alyp gitýärdi yılanmak. Bugün maňa bugün ikilik etdi meniň hemme dünkü wagt men milyardardım menden faydalanyp yardymy alyp bugünkü güninde men nola düşdüm ol milyardar bolup gitdi meniň arkamdan saýamdan meni unutdy meniň ýakşylygymy gadrymy bilmedi. Sana kim aýtdy men milyardar diýip soňkaýdan gurrunlarym şaka men milyardar şillerdir da men milyardar boldum börde men 1000 aýlygymy $1000 diýip şol güneýiň aslında 12 sagatlap küýüp işlerdim görüm ben meniň güneýiň aslında kızgın ıssyda küýüp ýanyp pişip bir aýyma $1000 tapjak diýip milyardar bolsam men Dubaýjanyň iň liboy gowy ýerinde ýaşartym. Murç Halifanyň iň ýokarysyndan kvartarya alartym. Plat ýani iki yatakly, üç yatakly, banyole, soň içinde hemme zady bolardy. Suwa düşülýän ýerem, tape, göre, möre, onsumuz hemmede. Göreň okmana men mana 12 sagat Dubay ıssyň aşagynda işläp men zahmet çekýän halalca çöregim çyksyn diýip. Milyardaryň işimişil göreň okma şonda da men naşkurluk edem Hudaýa şükür. Şol işimedem şükürlük etýän Allah jandan. Berenne şükür Allah jan. Mana men işime edip otunç bilen. Dostcan men repça datym men TikTok'da belagerlik etýän, reklam etýän, ýylyň işini, güýjüni, tijaratini reklam edip berip pulun alýan, hyzmat puluny, reklam hakymy. Reklam aýdym çadaltym men indi sen ihlas edip haýyş edipsiň. Sana bir rep aýdym aýdyp beraýyn. Sana da aslında bu repe bir meniň bir dostum ba şu küntä gitdi. Şoňa kakdyryp aýtýan, alymdan çyksa videom özü görse geregini alar. Men gaçasym gelýär, ýanyma gelende, ýok bolasym gelýär, düşmana gelende. Bir aýlap seni eşek gibi ya, garamaňlaýyňdan der akdaryp işläbey pul tapýorsun. One kunty gyzlar senden alýar bir sagat, içinde sen özüň kaçan akylly boljak. Ey meniň wagt dostum saňa nasihat, bilseň bilagay, bilmeseň kime sihatdan sihaday. Meniň vicdanymy kabul eden ýok, çünki sen meň dostum, kunta gitmeýägay. Kunta barsaň ay, kisäňde hiç wagt, pul galmaz helmudan başgalara muhtaç bolarsyň. Şu sebepden ey meniň ýanyma, menden qarz almana gelýärsiň kabir zaman. Sen ýanyma gelende dostum ey, ýok bolasym gelýär ýanyma geleseň. Menden saňa nasihat dost bilagay, bilmeseň hem sen ey, kime sihatdan sihadagay. Eşek gibi sen bir ay işleseň, garamaňlaýyňdan derek durup, one kunty gyzlar senden bir sagatyň içinde alýar. Sen can dostum bötme, azajyk pul gazan, öz aýlaňa maşgalaňa kömek et. Kunta gitmani goýaga ýende, ey dostum menen saňa nasihat. Bilmeseň bolsa kime sihatsan sihat, dostum menden saňa şol söz nasihat. Gereğini alansaň özüň eşdibey, gaýdyp men ýanyma pul qarz ber diýip, gelme ey dostum saňa haýyş etýän.